Salam qadırlı ildeşler. Sizin bilen duşyanlığıma öğrenişat. Bugünkü gepleşigimizde men sizin bilen Hudaýyň söýgüsi barada gurrun etmek isleýän. 17 ýyl mundan ozal Hudaýyň söýgüsi barada ilki başda eşiten wagtymda men gaty hayran galdym. Demem muňa inanyp bilmedim. Nädip Hudaý adamzady söýýär? Bu bir uly soragdy meniň üçin. Sebäbi men doglanymdan bäri, ulalanymda, çağalygymda Hudaý adamy söýýär diýip hiç haçan eşitmedim. Biz hemişe Hudaý diýen wagtymyzda Hudaý gaharly, gazaply, adamzady ceza berýän, bir tagtda oturan, ýokarda oturan bir hökümdar ýaly göz öňüne getirýärdim. Hemişe Hudaýdan gorkup, günah etseň ceza berer diýip şeýle ýaşaýardym. Emma Hudaýyň söýgüsi barada eşiden wagtymda bu meni hayran galdyrdy. Hakykatdanam Hudaý adamzady söýüp bilermi? Hudaý meni söýüp bilermi diýen sorag meniň öňümde durdy. Hudaýyň sözünde näme ýazylan? Hudaýyň sözü maňa inanmaga kömek etdi. Gelin häzir mukaddes kitap bolan İncildäki iň esasy açar ayat bolan Yahyanyň hoş habarynyň 3-nji babynyň 16-njy aýatyny birlikde okalyň. Şu aýda şeýle ýazylan. Çünki Hudaý dünýäni köp söýýänligi üçin ogluny iman edenleriň hiç biri helak bolman, ebedi ýaşaýyşa goşsun diýip özüniň ýekeje ogluny berdi. Hudaý dünýäni, dünýä diýilen wagtynda dünýädäki bütün adamlary şeýle güýçli söýýänligi üçin olaryň hiç biri helak bolmasyn, dözaha gitmesin, günählerinden azat bolsun, meniň ýanyma cennete düşsün, meniň ýanymda cennette bolsun diýip özüniň ýekeje ogluny berdi diýär. Bu hakykat adamlar üçin gaty agyr gelýär. Adamlar Hudaýyň söýgüsine düşünüp oňa iman etmeýärler. Men hem şeýle ýaşaýardym. Men hemişe şeýle duýgudadym. Hudaýdan gorkup, Hudaý maňa ceza berer diýen duýguda ýaşaýardym. Näme üçin şeýle duýgu adamlarda bar? Näme üçin şeýle duýgu meniň durmuşymda boldy? Sebäbi her bir adamyň duýuşy ýaly. Men de özümi Hudaýyň öňünde hemişe günäkär duýýardym. Sebäbi edýän günälerimi özüm bilýärdim. Hudaý menden de has köp bilýärdi. Şonuň üçin Hudaýyň öňündäki günäkärlik duýgusy meni ondan daşlaşdyrýardy. Maňa onuň söýgüsini görmäge, düşünmäge hiç bir mümkinçilik bermeýärdi. Şeý dip ýaşadym. Emma Hudaýyň söýgüsini eşiden wagtymda Hudaý bu söýgüni meniň üçin açdy. Hudaý meniň gözlerimi açdy we men bu söýgüni görüp bildim we onu kabul etdim. Meniň durmuşym üýtkedi. Hudaýyň söýgüsine düşünmek üçin men bir taryhy waka size gurrun bermek isleýän. Gözüňize getirip görüň. Bir adam onuň bir ogly bolupdyr. Ogly atasyna garşy günah edýär. Atasy bilen uruşup, dawalaşyp, öýünden çykyp gidýär. Köp ýyllar geçýär, näçe horlanýar. Atasynyň onu söýýänligini görüp bilmeýär we izine dolanyp bilmeýär. Sebäbi ýanky oglan atasyna eden günälerini bilýär. Atasyndan garaşýan zady, atam diňe maňa gaharly, maňa ceza berer, meni höküm eder, meni gaýdyp kabul etmez diýen duýgu bilen hemişe ýaşaýar. Emma aslynda atasynda beýle duýgular ýokdy. Olanyň ogluny şeýle güýçli söýýärdi. Oglunyň izine dolanyp gelmegine garaşýardy. Emma atasy barada oglu nä dogry duýgularda, nä dogry pikirlerde ýaşaýardy. Şol pikirlerde atasynyň söýgüsini görmäge oňa mümkinçilik bermeýärdi. Biziň ýagdaýymyz hem Hudaýyň öňünde şeýle. İncilde ýazylan her bir adam günah edip Hudaýyň şöhratyndan mahrum boldy. Günah biziň gözlerimizi tutýar. Biz Hudaýyň mukaddesligini, onuň söýgüsini, onuň merhemetini hiç görüp bilmeýäs. Hemişe gorku we günah duýgusunda ýaşaýarys. Şonuň üçin Hudaýyň söýgüsine adam pikiri bilen düşünüp bilmeýäris. Hudaý biziň her birimizi güýçli söýýär. Sebäbi biz onuň çağalary. Ol bizi yaratdy. Ol biziň her birimiz bilen gatnaşyk etmek isleýär. Şonuň üçin ol ýene de müň ýyllyklaryň dowamında
özünün söýgüsini bize ayan etjek bolup, hemişe bize oğlum seni söýýän diýip ýüzlenýär. Emma biz bu söýgüni görüp bilmän, ondan bilgeçleyin hemişe daşlaşýarys. Mukaddes kitapda şeýle ýazylan, Rimlere ýazylan hatyň 5-nji babynyň 8-nji aýatynda şeýle sözler bar. Hudaý bize bolan söýgüsini biz entäk günäkärkek Mesihiň biziň ugrumyzda ölmegi bilen görkezdi. Söýge diňe bir söz bilen däl. Hudaý diňe sizi söýýän diýip öwran şol bir sözi gaýtalap durmady. Hudaý öz söýgüsini hereketleri bilen görkezdi. Nähili hereketleri bilen? Ýa-ni ilki okan aýadymyzda şeýle ýazylan. Hudaý dünýäni güýçli söýýälnigi üçin öz ogluny adamlaryň günäsi üçin gurbanlyk kuzu hökmünde berdi. Häzir biziň okaýan ýerimizde näme diýip ýazylan? Hudaý öz söýgüsini biz entäk günäkärkek, günäleriň içinde wagtymyz oglunyň biziň ugrumyzda ölmegi bilen görkezdi. Hudaý bizi güýçli söýýänligi üçin İsany seniň we meniň günälerim üçin biziň günälerimiziň deregine günä gurbanlygy edip berdi. Hudaý öz söýgüsini iş ýüzünde tassyklady. Muňa nädip inanmajak? Men muňa inanan wagtymda Hudaý meniň bütünle durmuşymy üýtgetdi. Bu söýgüge düşündüm. Hudaý meniň gözümdäki perdeni aýyrdy. Hudaýyň meni hakykatdan söýýändigine iman etdim. Bu iman meniň günälerimi bagyşlady. Maňa täze ýaşaýyş berdi. Hudaý seni hem güýçli söýýär. Hudaýyň seni söýüşi ýaly. Hiç kim seni hiç haçan söýýän däldir. Hudaý şeýle güýçli söýgü bilen her bir adamy söýýär. Hatda ene atamyzdan da has güýçli söýýär. Dogan garyndaşymyzdan da has güýçli söýýär. İncilde ýazylan Ýahýanyň hoş habarynyň 15-nji babynyň 13-nji aýatynda meniň durmuşymda iň güýçli täsir galdyran aýat. Muny size okap bermek isleýän. Bir adamyň öz dostlary üçin janyny pida etmeginden uly söýgü hiç kimde ýokdur. Hawa, taryhda biz köp görýäs. Adamlar watan üçin, ar-namys üçin öz maşgalasyny gorap, öz topragyny gorap, öz janyny gurban berýärler. Muňa biz gahrymanlar diýäris. Bu gowy zat. Her bir adam öz watanyny, öz ýurduny, öz maşgalasyny goramaly. Gerek bolsa oňa şirin janyny bermeli. Bu gowy zat. Emma bu taýda ýatan hakykat, ýanky aýatda aýdylan hakykata birazjyk çuňur düşünmegimiz wajyp. Adam gowy gören watany üçin, gowy gören maşgalasy üçin, gowy gören dosty üçin öz janyny berip bilýär. Emma düşmany üçin, özüne yamanlyk eden adam üçin, özüne dönüklik eden adam üçin kimdir biri janyny berip bilermi? İncilde ýazylan Hudaý öz söýgüsini biz entäk günäkärkek, oňa düşman bolup, oňa garşy ýagdaýda wagtymyz öz ogluny biziň günälerimiz üçin bermek bilen söýgüsini görkezdi diýip ýazylan. Hudaý öz janyny beren wagtynda, İsa Mesih biziň üçin gurbanlyk bolan wagtynda biz onuň dosty däldik. Biz günä edip ondan daşlaşandyk. Oňa garşydyk. Biz onuň düşmanydyk. Emma düşmany üçin janyny beren adam barmy? Hi bir şeýle zat adam üçin mümkinmi? Mümkin däl. Hudaý üçin mümkindir. Hudaý biz günäkär adam, oňa düşman olan wagtymyz öz janyny biziň üçin berdi. Muňa İncil iň beýik söýgü diýip aýdýar. Gadyrly dost, bu aýat meniň durmuşymy şeýle güýçli üýtgetdi. Men düşman kam, Hudaýy tanaman wagtym, günälerin içinde ýaşaýan wagtym. Ol meniň üçin öldi ve öz janyny berdi. Bu maňa Hudaýyň söýgüsine düşünmäge, Hudaýa gaýdyp gelmäge,
onun huzurunda yaşamağa, ona iman etmege itergi verdi. Belki sen hem şeýle ýagdaýdasың häzir. Hudaý sana yüzlenýär. Belki sen günählerin içinde ýaşaýansың. Gelejege bolan umydyň ýokdur. Näme edip nire gitçeňi bilýän dälsiň. Belki günäh şeýle derejede senin durmuşyňy hapalandyr. Belki sen ähli zadyňy ýitirensiň. Maşgalaňy ýitirensiň, işiňi ýitirensiň. Öz ýakynlaryň bilen ara gatnaşygyny ýitirensiň. Belki şeýle hapalyklaryň içinde, şeýle ýagdaýda hiç bir çıkalga görýän dälsiň. Hudaý sana öz söýgüsü bilen yüzlenýär. Senin şol bolan ýerinde, häzirki duran ýerinde, Hudaý seni şol boluşyňa söýýär. Hudaý senin üçin özüniň ýekeje ogly bolan İsa Mesih'i senin günählerin üçin berdi. Ona iman et. Onun söýgüsini kabul et. Senin hem durmuşyň üýtkär. Sebäbi sen Hudaýyň yaradany. Sen onun keşbine göre yaradıldyň. O seni güýçli söýýär. Hudaý kimin seni güýçli söýýän hiç kim yok. Hawa sen gowy bolsaň söýerler. Gowluk etseň seni gowy görerler. Ýagşylyk etseň il içinde seni söýerler. Sana hormat ederler. Emma günählerin içinde ýaşaýan wagtynda seni hiç haçan hiç kim söýmez. Sebäbi dünýäniň söýgüsi şertli söýgüdür. Diňe eden işlerine esaslanýan söýgüdür. Gowluk etseň söýülýän, erwetlik etseň ýigrenilýän. Emma Hudaý dünýä ýaly söýmeýär. Hudaý şertsiz. Nähili bolsaň, senin bolşuňa seyretmezden seni söýýär. Onun söýgüsini kabul et. Ýanky öýünden giden oglany gaýdyp geleli. Atasy onu söýýärdi. Atasy ona garaşýardy. Emma ogul gorku we günäh duýgusy bilen ýaşaýardy. Emma atasy ona sowgat berýär. O sowgat onun durmuşyny üýtkedýär. Aslında biz günäh edip kimdir birine garşy yamanlyk eden bolsak, ol adamdan hiç haçan sowgada beklemeýäs. Garaşmaýas sowgada. Sen şeýle ýagdaýda bolup gördüňmü? Erwetliğin içinde günähde ýaşaýarkaň, kimdir birine uly garşy günäh etdiň, aldadyň, ogurladyň ýa-da uruş etdiň, jenjel etdiň. Adamlar şol adam sana gelip sowgat berermi? Yok. Sen ondan sowgada bekleýänmi, garaşýanmy? Yok. Sen ondan jeza garaşýan. Sen ondan ar almasyna garaşýan. Maňa erwetlik ederke diýip ol adamdan hemişe gaçýan. Emma Hudaý jeza vermek isläni bolsa, senden menden ar almak isläni bolsa, onu Hudaý häzirem edip bilerdi. Emma Hudaý beýle ýagdaýda däl. Onun ýüregi aglaýar. Onun ýüregi sana, maňa garaşýar. Ol jeza berjek diýse sen onun gözünden gaçyp hiç ýere gutulmarsyň. İncilde ýazylan göklere gitsem sen otaýdy. Yerin aşağına girsem sen otaýdy. Gizlener ýaly, senin huzurundan gizlener ýaly hiç bir yer yok diýip ýazylan. Emma Hudaý jeza berip bilýänem bolsa, sana jeza vermek islemeýär. Ol sana öz ogluny senin günählerin üçin berdi. Sana ebedi ýaşaýyşy, jennetdäki ýaşaýyşy sana sowgat berýär. Onu kabul et. Senin durmuşyň üýtkär. Ol sana täze ýaşaýyş vermek isleýär. Seni bagyşlamak isleýär. Senin yitiren ähli zatlaryňy sana gaýtaryp bermek isleýär. İsa şeýle diýär: Men yol, hakikat ve ýaşaýyşdyryn. Mensiz hiç kim atama barıp bilmez diýär. Yine de İncilde yazılan: Men size guruply ýaşaýyş bermek üçin geldim. Guruply ýaşaýyş diýende biz adamlar nämeni göz öňüne getirýäris?
pullu, avraylı, ýokary dereceli işli, maşinli, öýli jaýly, maddi zatlar göz öňüne getirýäs. Hawa, bu gruply ýaşaýyş. Emma İncildäki gruply ýaşaýyş, Hudaýyň niýeti, seniň meniň durmuşymdaky niýeti. Ruhu manydan dolu, parahatlykdan, söýgüden, kiçi göňlülükden, yumşaklykdan, şeýle zatlardan dolu ýaşaýyş bermek isleýär. Bütünlüğ doluluk ýaşaýyşyny bermek isleýär. Gowy gatnaşykdan, gowy maşgaladan şeýle ýaşaýyşy Hudaý saňa bermek isleýär. Näme üçin gruply ýaşaýyş ýok? Gadyrly dost, gruply ýaşaýyş Hudaýyň huzurunda. Ol İsa Mesihde onu saňa bermek isleýär. Günäleriň netijesinde sen ol ýaşaýyşy görüp bilmeýäň. Sen onu kabul edip bilmeýäň. Şoň üçin nädip almaly bu ýaşaýyşy diýen sorak ýüze çykmagy mümkin. Günäleriň boyun alda Hudaýyň ýanyna gel. İsa Mesih'i halaskärine Rabbin hökmünde kabul et. Ol sana öz mukaddes ruhuny, özüniň gökten gelen gruply ýaşaýyşyny sana hökman berer. İncilde yazılan ol kapıda durup eşigi kakya. İsa şeýle diýär: kim meniň sesimi eşitip kapyny açsa, men içerik girerin. Onun bilen damagy yerin. Onu hiç haçan terk etmerin diýip yazılan. Gadyrly dost, sende şeýle pursat bar. Sende şeýle mümkinçilik bar. İsa'ny ýüregiňe kabul et. Eger isleýän bolsaň, men häzir doga etmege, saňa bunu etmege kömek etmek isleýän. Eger meniň aýdýan zatlarym seniň ýüregiňden turýan bolsa, onda şeýle sözler bilen Hudaýa ýüzlenip bilýän. Gudraty üçin Hudaýym, saňa minnettar. Seniň eden işleriň üçin men saňa köp minnettar Hudaýym. Meniň günälerim üçin, ogluň İsa Mesih'i iýbereliň üçin minnettar. Men günälerim üçin towba edýärin. Seniň iýberen halaskäriň İsa Mesih'i ýüregime kabul edýärin. Meniň ýüregime gir, men ýüregimiň gapysyny açýaryn. Meniň durmuşymy özgärt. Maňa täze ýaşaýyş ber. Meni öz isleýişiň ýaly edip terbiýele. İsa Mesih'iň ady bilen. Amin. Eger sen şeýle sözler bilen ýüzlenen bolsaň, onda Hudaý seniň durmuşyňa girdi. Sen mukaddes ruhtan, sen gökten doguldun. Köne zatlar geçti. Indi sende täze ýaşaýyş bar. Hudaýyň ruhu seniň ýüregiňe girdi. Seniň ýüregiňde ýaşaýar. Sen täzeden doguldun. Sen täze adam. Indi Hudaýy agtar. Hudaý bilen ýakynlaş. Ol seni hiç haçan terk etmez. Hudaýyň sözü bolan İncili oka. Hudaýa dilek et. Ol seniň durmuşyňda etjek planlary, seniň durmuşyňda nähili ajaýyp planlarynyň barlygyny saňa gün-günden açyk görkezer. Hudaý seni bereketlesin. Eger sen biziň bilen gatnaşyk etmek isleseň, bize öz pikirlerini yazmak isleseň, yine de İsa barada köpürak bilmek isleseň, onda bize hat yazıp bilýän. Ekranda görýän web saytyna girip bilýän. O taýda sen täze hakykatlary okap bilersiň. Elektron poçta arkaly bize hat yazıp bilersiň. Öz pikirlerini, öz soraklaryny yaz. Biz sana jogap bereriz. Seniň bilen gatnaşykda bolmak isleýäs. Hudaý seni bereketlesin diýip, seniň üçin hemişe dilek etmek isleýäs. Amin.